Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýörüýeti wekili Terry Hakala adam hukuklaryny depelemekde berk tanqid edilýän Türkmenistana sapar edip prezident Serdar Berdimuhammedow bilen duruşuşdy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi 4-nji maýda habar berdi. Döwlet medeniýeti ilkinji nowbatda Ýewropa ýörüýeti wekiliň pursatdan peýdalanyp Türkmen prezidentini wezipe girişmek münasebetde gutlanyny habar berýär. Türkmenistanda 12-nji martda giň ýaýran saýlaw düzgün bolmalarynyň arasynda geçirilen ilk prezident saýlawlaryna ýeňiji oglan edilen Serdar Berdimuhammedow döwlet wezipesine girişenden 1,5 aý töweregden ilkinji prezident hökmüne ýokary derejeli Ýewropa resmiýeti bilen duşuşýar. Galy berse de Ýewropa Birleşiginiň ýörüýeti wekiliniň Türkmen prezidenti bilen duşuşy tutuş dünýäde 3-nji maýda bellenilip geçirilen bütün dünýä medeniýet azatlygy gününiň ertesi günü geçirildi. Bellesek Türkmenistan medeniýet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda iň izak orunlary eýelýär. İnsan hukuklaryny şol sanly aýallaryň hukuklaryny we medeniýet azatlygyny özüniň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryny agdaýan Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa wekili soňky günlerde Türkmenistanyň aýal gyzlaryň hukuklarynyň hasy çäklendirilýänligi barada habarlaryň dowam edýän wagtyna hemde serhesiz reportýerler guramasynyň ýaňy ýakyna çap eden bütün dünýä halkara medeniýet azatlygy indeksine Türkmenistanyň dünýädäki 180 ýurduň arasyna 177-nji orny eýelemeginiň ýygyany Aşgabatda sapar edýär. Ýokary derejeli Günwatar resmiýetiniň Türkmen prezidenti bilen geçiren duşuşynyň dowamyna Türkmenistanda insan hukuklarynyň agyr ýagdaýy bilen bagly meselelerin gozgulyp gozgulmanyny aýdylmaýar. Ýöne döwlet medeniýetyne görä duşuşyň dowamyna Türkmenistanda kanunçylygy, bilim ulgamyny, maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny, oba we suw hojalygyny ösdürmek, daşky gurşawy goramak, howanyň üýtgümegi boýunça halkara konwensiýalaryň durmuşa geçirilmegi hemde beýlekler Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň gatnaşmagyna amala asyrylýan üstünlikli taslamalaryň hataryny görkezilipdir. Umumy pikire görä medeni ýonsanperwer gatnaşyklary işçileşdirmek Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmegiň möhüm ugurlardyr diýip TDH ýazýar. Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça öňkü ýörüýeti wekili Peter Buryan 2020-nji ýylda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Aşgabat bilen iki çäk duşuşlarda insan hukuklary meselesiniň gozgulýanyny aýtdy. Buryan 2015-2021-nji ýyllarda Merkezi Aziýada Ýewropa Birleşigine wekilçilik etdi. Türkmenistanyň döwlet mediasyna görä Terry Hakala 4-nji maýda Türkmenistanyň parlamentiniň ýokary palatasynyň başlygy öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bilen hem duşuşypdyr. Döwlet medeniýeti bu duşuşykda kanunçylyk ulgamyny Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyna hyzmatdaşlygy ösdürmegiň maslahat edilendigini aýdýar. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşigi 1998-nji ýylda partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi. Ýöne şondan bäri Ýewropa parlament hemde Birleşigi agza ýurtlaryň parlamentleri Türkmenistanyň adam hukuklarynyň gowşak ýagdaýyna salgylanyp bu resminamany tasdiklaman gelýär. 2008-nji ýylda Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyna energiýa pudawyny hyzmatdaşlyk etmek boýunça düşünşmek memorandumuna gol çekildi. 2019-njy ýylyň iýuluny Ýewropa Birleşigi Aşgabatda wekilhana açdy. Ýewropa Birleşigi şol ýyl Merkezi Aziýa boýunça täze strategiýasyny kabul etdi. Türkmenistanyň we Ýewropa Birleşiginiň resmi wekilleri beýleki ugurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmek maksatnamalary bilen bir hatarda ýanygyç ulgamyny hususan Türkmen gazynyň Ýewropa ýurtlaryna eksport edilmegi babatda hyzmatdaşlygy gyzyklanma bildirýänliklerini aýdyp gelýärler. Ýöne jemgyýetçiligi ma'lum bolan maglumatlary görä bu ugurda heniz bellerlikde öňe gidişlik gazanylmady. Ýewropa Birleşiginiň resmi edaralary Merkezi Aziýa boýunça ýörüýeti wekiliň Türkmenistana mulaşyran saparynyň netijeleri barada heniz beýanat çap etmedi. Ýöne Terry Hakala 2-nji maýda özüniň resmi Twitter hasabyna garagymdan post paýlaşdy. Ýewropaly resmi ýaşyl ýapraklaryny ýagyş damjalary buldurýan gülüň suratynyň ýokarsyna öz ýazarlaýjylaryny orada bayram bilen gutlady.